7 gün mundan öň İstanbul Büyükçekmeçe Mimarsynan deňiz kenarynda akşam saat 11 töweregi 2 sany adam cesediniň tapylandygy habar berildi. Cinayetin bolup geçen yerinde Türk polisiýalary tarapyndan gözlek işler geçirilende bu iki cesedin er ayaldygy ve Türkmenistan watandaşy bolup Lewap vilayetiniň ýaşaýjysydygy tasdiklanyldy. Ayalyň ýaşy 30, erkegiň ýaşy bolsa 35 ýaşdygy aýdylýar. Bu iki cesedin nähili ýagdaýda öldürilendikleri barada anyk maglumat ýok. İlki tasdiklamalara göre yoldaşı öz ayalyny ýüp bilen asandygy ve ondan sonra şol ýüp bilen özüni asyp öldürilendigi aýdylýar. Başka bir gelen habara göre bu iki er ayal iş görüşmesine gidendigi ve şol ýerdäki adamlar tarapyndan öldürilendikleri güman edilýär.